Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Eger zenana adamsynyň diýenini etmese, arazasy kabul bolýarmy? Kabul bolmaýar musulman dogan. Eger zenana adamsynyň diýenini şerigat boýunça emr bolup duran zat bolsun, haýsy bir şerigatyň buýrugy bolsa, diýenini etmese, hatda gije ýatanda, gije ýatanda şol zenana adamsynyň diýenini haýsy bir şerigat ugurda ýerden, içerden, haýsy bir şerigat boýunça diýenini etmese, ta daň atýança şo zenana perişdeleň lanaty bolup durýar. Haçan? Ol wagt iki adamsynyň aýtýan zady şerigat ugrunda bolsa, saçyň kesme diýen bolsa, gaşyň alma diýen bolsa, dar köýnek geýme diýen bolsa, palan ýere gitme diýen bolsa, ýüzüňi açma diýen bolsa, namährem bilen kepleşme diýen bolsa, bilmem fezaý-mejazy palana girme diýen bolsa, Haýsy bir adamsynyň şerigat boýunça zenana adamsynyň diýenini etmese, şoňa kiçi taňry diýerler, şu suratynda üç nefer Allatagala lanat etýär diýýär, biri kim? Bir ymam iki millet şondan narza, şerigat boýunça, tirýekeş bir zat, ýene ymam bolýar zoruny salyp. Allatagala şol ymam lanat etýär diýýär. Ikilenjiden kim? Ol bir adam iki azan çekilip durka, Allahu Ekber diýip durka, Haýýa ala salat diýip durka, hiç uzry şer'isi ýok, ymamyň kyraaty dogry, akydasy dogry, bir meriz hal nä, uzry bolman namaz jemaatdan galsa, Allah Taala şol adamy lanat etýär diýýär. We üçünjisi kim? Ol bir zenany ki, adamsynyň diýenini şerigat boýunça diýen etmese, Allah Taala şol zenanany lanat etýär diýýär. Otam dykgat ediň öze, her bir aýatda, her bir hadysda Palanyýa lagnat bar diýen gürrüň bolsa, şol adam, şol zenana, şol erkek şo günähike şonda lagnat bar diýýär-ä, şondan toba etmese, şol adam ýüzde-ýüz imansyz gitýär. Oňa hiç bir şek ýok ýagny. Adam şu taýdan aýal-ogullym, şerigat boýunça adamyňyzyň göwnüni görmeli bolsun. Bäş ýyllyk dünýe şi, hemmejegimizden galjak. Şerigat boýunça bize şu dünýede gowy hoşluk gerek, o dünýede hoşluk gerek. Şo näme bilen bolýar? Şerigata görä bir ugurdaş bolmaklyk bilen bolýar.